Hormatly prezident bu welaýatlaryň häkimleriniň atnaşmagyna sany ulgy markaly geçiren iş masadynyň aýratyn şatlykly pursatlar bilen başlananlygyny bellemek möhümdir. Arkadaly gahrman ferdarymyzyň Ýaşlar Watanyň dayanjatly kitabynyň neşir edilmegi, hemde onuň türkmen halkynyň milli lideri gahrman we mehrban arkadamyda goý berilmegi tolgunlurjy hemde buýsunçly pursat boldy. Welaýat häkimliklerine geçilen masalatlarda arkadaly gahrman ferdarymyzyň şeýle kitaplarynyň dowamly bolma bardaky arzuw isleg masalatlaryň ýokary işçilik ýagdaýyny beslenmegini üçin etdi. Masalatlarda şu günler kömögüsümleýän işleriň alınıp barylşy, olaryň ähmiýeti bardy giňişen gurrun edildi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda 2020-2028 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmeň maksatnamasyny öňde goýulan wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirilmegi häzirki döwürde durmuşy geçirilen işler bilen aýrylmaz baglanşyklylar. Ýurdumyzyň ilatyny öz toprağymyzda öndürilýän azyk önümler bilen yktybarly üçin etmek, bagtanyň buğdaýyň öndürilişini artdyrmak ileride sürýän wezipeleriň biridir. Şunu o senat toplumuna ýerine ýetirilýän işleriň üstünlükleri beslenmegini üçin etmek möhümdir. Ýurdumyzda milli dähançylyk tejribeleri ilimiň soňky kazananlary bilen fazlaçykly utgoşdurylmalylar. Welaýat häkimliklerine bolan maslahatlarda öňde goýulan wezipeleriň berja edilmegini gazanmak üçin ähli şäherleriň görüljekdigi bellenildi. Häzirki döwrüň esasy wezipeleriniň biri bolan geljek gelen hasyl üçin güýlük buğdaý ýydyk etmek, mewsime gatnaşýan ähli tehnikalar we owa-hujuluk gurallaryny netijeli peýdalanmagyň möhümdigine de şekilli. Şeýle maslahatlarda tehnikalaryň ähli görnüşlerini ýokary derejede ulanmak, yerleri we tehnikalary ýad ekişini taýýarlamak bardy jikmejik durulup geçildi. Bular bardy aýtmak bilen maslahatlarda çyksadenler işleriň häzirki ýagdaýyna birin seljerme berdiler. Şonuň ýaly maslahatlarda gant şugunlarynyň hasylyny ýygnamak işlerini guramaçylykly ýerine ýetirmen wezipelerinde şekilli. Maslahatlarda çyksadenler geljek gelen bereketli hasyl üçin şugunlardan alada edilmeligini bellediler. Güýç sürmüni tekilleme we suw tutmak işlerini agroteniki talaplara laýyk derejede geçirmeň ähmiýeti hakyna jikmejik gurrun etdiler. We suw akabalarynyň, suw howdanlarynyň kadaly işini üçin etmeň ähmiýeti hakyna da maslahatlarda çyksadenler jikmejik durup geçdiler. Bu işlere jogapkärçilikli çemeleşmeň wajypdygy bellendi. Maslahatlarda ýurdumyzyň owa milli maksatnamasy boýunça alınıp barylýan guruluş işleri bardy giňişleýän gurrun edildi. Häzirki kış günlerini ähli ulgamlaryň, bilim edarlarynyň ýaşaýyş jaýlarynyň tebii gaz, elektrik energiýasy we suw bilen bökdünçli düpçün edilmegi, ýerediş ulgamynyň kadaly işiniň guralmagy möhümdir. Şeýle bazarlaryň we dukanlaryň işini ýokary derejede guramagyň hemde olaryň halkyň isleýärdigen haritleri bilen dol üpçün edilmegini gazanmaň zerurdygyny şekilli. Şeýle maslahatlarda täze bayramyny ýokary guramaçylyk derejesine belläp geçmeň, ähli şäherleri ýatdy galjy pursatlara beslemeň wezipelerini de şekilli. Aýratyn işçilik hemde wezipeleriň takyk keskinlenendigi bilen tapawutlanan maslahatlara gatnaşyjylar dördüp berýän şertler üçin hormatly prezident bilen hemde gahrman arkadamyda hoşallyk sözlerini aýtdylar.